Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 12 Mart 2022 yıl. Hepdeniň 6-njy güni. Siz DWT Türkmen Halk kanalyna hoş geldiniz. Şu gün bilen bilen netijeler, saýlawyň netijelerini bellemäni, ýa-ni netijelemäni ine Timur Serkerde gatnaşýar, häzir Akbel Saparag'a da geler, mümkin başga aktivistlerim geler. Ine biz size maglumatlar berjek bolýar. Häzir başda men size maglumatlar berjek bolýan. Şu günkü momentte, şu günkü güne, ine şu günkü munda çelli biz nirde saýlawlarda we näme bolup geçýär. Sizin bilişiňiz ýaly iki saýlaw bolup geçýär. Türkmenistanyň içinde resmi taýlanan bir kanun, konstitusiýany bozup, açyk däl, ýapyk saýlawlar, dälle belleniş saýlawlar geçýär. Ony Berdimuhammedow geçirip otyr. Ondan başga şo ýerde Serdar Berdimuhammedowdan başga diýmek, Berdimuhammedowyň ogly, ondan başga şo ýerde ýene-de 8 sany klon dalaşýarlar bar. Klon diýmek, ýani şoň kopiýalar. Şo dalaşýarlar ne agitasiýa etdiler, ne de ýani halkyň öňüne çykdylar. Bir kiçik ýygnak geçirdiler, şoňdan boldy. Ýani biz hemme vilayetlerden habarlar alyp durduk. Hiç yere agitasiýa üçin ya ýygnaklar geçirmäne, hiç vilayete barmadylar şol adamlar. Her kim öz vilayetinde. Elbette öz vilayetinde sebebi Türkmenistan'da koronavirüs sebäpli hemme zat ýapyp. Şonuň üçin içindäki geçirilen saýlawlar 2 Martdan beri saýlawlar başlady, fesler berilip. Şu günkü güne çelli ine şu gün Aşgabat wagty bilen 17:00'da saýlawlar ýapyldy ofisial. Saýlaw uçaşlyklar ýapylyp, inni diňe hasabat, ýani hasap etmän başladylar. Onan bir günne bular Türkmenistanyň prezidentine elterler, olam fireder de, düýeder de, şondan soň bular ikrar ederler. Ine şu saýlawlar, bir kanun saýlawlary tasdiklap ýürüýte Rossiýadan nabulldatyl hökmüne şo ýere bir hepde mundan ozal adamlar gelip, eýýam arag içip, şo ýerde şu öňüne näili sanlar berseňem gol çekmeni taýar adamlar geldi. Bu bir diktator skemasy. Sebäbi Putin, Gazakstanyň, Belarusyň, Türkmenistanyň we gatdalky döwlet, Täjikistan, Özbekistan bular bir banditler. Her bandit öz beýlegi bandit dogrusyny tasdiklaýar. Ine şonuň üçin şu saýlawlar hiç hili manysy ýok. Hiç hili halkyň muňa ýa-ni dahly ýok. Halk ses beren ok. Ilaytada Serdar Berdimuhammedow beren ok. Halkyň seslerini manipulasiýa, falsifikasiýa edip häzir çykararlar. Eýýem saýlawlara 97% Türkmen halkynyň 97% 3.445.000 tane adam gatnaşdy diýip ýa-ni maglumatlar Rossiya 24 kanalynyň çykdy. Rossiya 24 kanaly sizin bilişiňiz ýaly propagandistki hemme zada dünýäde yalan aýan kanallar. Egerde bizim vatan programmamız bolsa, yalan vatan programmasy, onu yalan vatan programmasy küçücük regionun çempionu, regionun däle ýa-ni Türkmenistan çempionu yalançylykda. Ýöne Rossiya 24 bütün dünýäde yalançylykda çempion. Şoň üçin olaň maglumatlaryna inanar ýaly hiç il sebäp ýok. Sebäbi siz özüňiz bilýäňiz. Bizim halkymyzyň 45% daşynda ýerleşýär. Olar istese de hemmesi saýlawlara gatnaşyp bilýär. Şolardan ine 45%-dan diýmedim diýenler 50%-dy gatnaşyp bilenler. Ýolla ýene bir zat bolandyr. Ya gidesi gelenlerdir, ya inanýanlar, ya da şu pasosta barat ýeren ok. Şonuň bilen eýýän 25%, 20% saýlawlara gelen ok. Diýmek 100%-dan 80% galýar. Indi zerden 80% bolanda şonuň 97% ýani yalan. Indi 80%-dan Türkmenistanyň içinde biz maglumatlar alyp dursa, şo ýerde galan 55%-dan ýardan saýlawlara barmady. Baran bolsa 100%-dan Türkmenistanda 20-25% adam aldy. O diýmek näme? O diýmek jemal görsem 45-50% adam gatnaşdy. Bular bolsa hemme ýerde 97% adamlar gatnaşdy diýip aýdýar. 40-45% diýenimiz maksimalna
Ýöne bizim maglumatlar boýunça şu 30% bara bar. Şonuň üçin 30% eger bara bar bolsa, onda saýlarlar geçdigi däller. Täzeden saýlarlar geçmeli. Sebäbi halkyň aktivistigi ýok. Sebäbi halk saýlamadylar. Şonuň üçin halkyň aktivist bolmasa täzeden saýlarlar saýlanmaly. Bizim halkymız bu saýlawlara 30 ýyldan bäri ynanyp gelýär. Bilýär, bu saýlawlaryň hiç tatdyryny. Şonuň üçin biz demokratik opozisiýanyň tarapyndan biz alternativ, açyk elektron saýlawlary geçirmäne, ýani mümkinçilik göretdik-de şonu geçirdik. Ine men size şol maglumatlary bereýin, şol saýlawlaryň açyk elektron saýlawlaryň maglumatlaryny bereýin. Edil häzirki 18:50 we 51 Paris wagty bilen ýa-da Türkmenistanyň wagty bilen 21:57. Men ýalňyşmasam. Gelin şoňa seyredelim. Şoňa seyretmäkämiz bir zada biz düşünmeli. Türkmenistanlar resmi taýdan geçýän taýlar bir kanun. Pripiska falsifikasiýa. Onun hemme berýän sanlaryna ynanyr ýerler. Diýmek, Berdimuhammedowy halk saýlamady. Diýmek, Berdimuhammedowlary halk inni islenok. Ine şonuň üçin şo saýlara adamlar gatnaşanok. Indi gelin biz elektron saýlawlara maglumatlaryna seyredelim. Biz sizin bilişiňiz ýaly biz Telegramda ýürüýtürleşdirilen bir çat açdyk, ýani setler berýärli. Telegram kanal açdyk, şu setleriň netijeleri bolýarly we ýürüýtürleşdirilen sayt açdyk, şu saytda ýürüýte hem ses berip bolýar, hem netijelerini berip bolýar. Şu gün Aşgabat wagty bilen şu saytda girseňiz 0 saat 001 minutda kim utanmasa şoň ady we gutluk ýani sözler çykar şondan. Kim utar? Tek belli ýok, sebäbi 2,5 saat men ýalňyşmasam wagt galdy saýlar oturmana. Berdimuhammedowlar hemme işgärlerini galdyrsa o 350 000 goly hökümet işgärleri bar. Olar elbetde utar. Olar borç etdiler. Ýöne biz elektron saýlawlary hakykat tarap etjek bolup. Näçe hakykat bolsa şonça bolup. Uturlukmy uturluk boyun almaly. Uttukmy uttuk boyun almaly. Utanmazak nämen sebäbini uttuk biz analiz etmeli. Uturanmazak onu biz onam analiz etmeli. Nämen esasyna nämeler ýalňyş boldy. Näme bizde ýani bizim siýasatymyzda ýa halkymyzdaky ýalňyşlar näme boldy? Şular bilmeli. Şonuň üçin gelin şu maglumatlary seyredin. Ine men size saýlawlary okudýan şu ýürüýtürleşdirilen sayt şu ýerde maglumatlar 22:36 diýe Aşgabat wagty men ýalňyşdyk. 20:36 diýdim, 22:36 Rüfsat Galatasaray'da 22:36 çelli ýanky danalar berýär. Sizin bilişiňiz ýaly her 30 minutdan ýanky robot danalar jemler, ýanky maglumatlar jemler san berýär. Seyredin. Biz seyredip göreli başlan bu menne ýalňyşlyk diýär. Men açyk saýdy goýupdym. Biz seyredeli ýanky maglumatlary 22:53 häzirki wagt Aşgabatyň wagty boýunça Jemi Murat Gurbanow o 195.506 ses alypdyr. 49,35%. Ferdar Berdimuhammedow 68.322 adam ses beripdir. 17,25% alypdyr. Ağajan Bekmuradow 8.046 ses alypdyr. 2,03%. Perhat Begenjew 7.956 ses alypdyr. 2,01%. Maksat Ödeşev 10.831 ses alypdyr. 2,73%. Maksat Murat Övezgeldiýew 41.158 ses alypdyr. 10,39%. Men ýalňyşmasam şu adam marly bolmaz. Marly halky gataktiv. Ya lewap ya marly bolmaly. Berdimuhammed Gurbanow 8.344 ses alypdyr. 2,11%. Kakyrly Saryýew 5.019 ses alypdyr. 1,27%. Gelli Karizow 19.739 ses alypdyr. 4,98%. Nur Muhammed Anayew 8.017 ses alypdyr.
2,2%. 0,2% pardon. Berdimurat Meredov 7456 hesaptır. 1,88%. Cemi yankı 100%'ın 1,88%. Hıdır Nunnayev 7922 hesaptır 2%. Ahmet Rahmanov 7809 hesaptır 1,97%. Ine şul maglumatlar 22-53'e berilen maglumatlar. İnni doğru cemleyici maglumatlar 23-59'dan 00'a çevrildi cemlenye ve şul saytta yankı neticelerin maglumatı di asılardır. Siz görüyorsunuz. Şu yerde kim utar şol utar. Bu hakikattan ham sayılırlar. Açık sayılırlar. Elbette bäde 5-10% çeprek sağrak boluplar. Yönü tahminen 80-90% bu hakik sayılırlar. Inni men diyecek bolýandadım. Biz şuun saat Aşgabat wagty bilen 00:01 bolaram bolýan. Biz yine de efiri ýerip şu saýlawlar boýunça size ýa-da netijeler berer. Şu saýlawlar näme çipedilýär? Şu saýlawlar bütün dünýäde Türkmenistanyň açyk saýlawlary bolmady we şu saýlawlar ine şuraya netije berdi. Biz utun adama halkara status almalyk. Şu status bilen biz Ýewropaň, Amerikaň gapylaryny düp şolar bilen, şonuň arkasy bilen Türkmenistany girip, hemme opozisiýa Türkmenistany girer ýaly. Ondan soň biz Türkmenistana giren soň her opozisiýa öz partiýasyna registrasiýa mümkinçilik almaly. Egerde şonu Türkmenistanyň hökümeti etmese, gün sansa Rossiýa düşürlenler, sansa düşürürler. Ine şu sebäpli biz şunu etdik. Ine şu saýlawlar guturan soň biz öz dakladymyzy, ýa-ni demokratik opozisiýanyň adyndan Ýewropa döwletleriniň ýolbaşçylaryna we halkary gurumlaryna uly dakladyny berer. Juridik taýdan jurist spesialistleri alıp, ýa-ni hünärmentler alıp, olar öz ýa-ni netijelerini çykararlar. Haýsy kanunlar bozuldy, näme esasına bozuldy, näme bizler demokratik opozisiýadan Ýewropa juristleri öwrenip kanunlary şonu netije çykararlar. İkinji, ýöritörleşdirilen ekonomistler, ýa-ni ykdysadçylar öz netijelerini çykararlar. Ondan soň halkary gurumlar, ýa-ni adam hukugyny goraýan, olar netije çykararlar we biz demokratiýa opozisiýa hökmüne öz netijelerini çykaryp, kitap hökmüne şolary ýollap, şonuň gapysyny ururdylar. Türkmenistan ýa-da hakyky saýlawlar geçirmeli, ýa-da sansa oturup şol rejim agdarmaly. Kanun esasında. Ine şoň üçin şu daktar edildi. Benim şuňky gepleşige gatnaşýan meniň ýoldaşlarym Timur Serker'de söz verelim. Timur hoş geldiňiz. Bizim gepleşigimizde. Siz her wagt ýaly tuğuleme, kıyın gününe, her wagt ýalmazda, her wagt görüşýäňiz, her wagt soňuny çel durýaňyz, şu edegen soňuny çel durdyňyz. Köp efirler geçirdik, halkymda köp zatlar düşündürdik sizin bilen. Şoň üçin men size köp taňyr ýakdym aýdýan. Siz söz bermäkem ýene bir gezek. Hemme saýlawa gatnaşan adamlara köp taňyr ýakdym aýdýan. Hormatly watandaşlar, netijeler bolanda men aýratyn size ýüzünjek, oňa çeldi. Häzir hemmeňize kime ses beren ortadan tapagy ýok. Hemmeňize köp taňyr ýakdym aýdýan. Ahmet Zaprav, hoş geldiniz bizim efirimize. Sağ olun. Men sizi ýa-ni alyp barjy hökmünde belleýän, siz alyp barın şol bizim efirimizi men häzir maglumatlar boýunça düşündürüş geçirdim. Egerde gerek bolsa bizim gepleşigimiziň soňragyna ýene bir düşündürüm diýär. Raşýotlar, ýa-ni sanlar üýtläp dur. Ine men size söz berýän. Hoş geldiniz. Köp sağ olun. Salam, kaderli iyileşler, kaderli eginleşler. Men häzir 5 minut ýaly dinläp oturdum, ýa-ni hasabatyny dinledim. Ýöne men çakym görünmedim nemeden. Häzir çykyp täzeden ýerdim, şondan soň görünüp başlady. Inni kaderli iyileşler, häzir bugunky gün Türkmenistanyň geljekki ykbaly söýdülýär. Şu gyzgalanly pursatda, haýhaýly pursatda
sesini çıkarman oturmak uluyalmışlık olur. Sebebi Türkmen häzir şu 30 ýylyň içinde garaşsyzlyk döwründe bir zatda utulan bolsa şu sesini çıkarman oturup utully. Halk öz sesini çıkarmasa onu halkın hakkı diye. Sebebi siz ýadyňyzda saklan. İslenlik adam egerde özünü öz hakkı iýilenine öz hakkını talap etmese, sesini çıkarmasa onun hiç ýyly mümkinçiligi yok. Öz hakkı hukugyny goramaga da, hatta öz gazançyny goramaga da, öz öýüni goramaga da hiç ýyly ýagdaý galmaýa, ona mümkinçilik berilmeýä. Şoň üçin 2020-nji ýylyň 10-njy martynda şu gün Türkmenistanda geçirilen prezident saýlawlaryna, nowatdan daşarky Türkmen prezident saýlawlaryna biz şoňa gatnaşdyk, şoň guramaçylyk işlerini gurnadyk hemme tarapdan, hem de demokratik opozisiýanyň adından, öz aramyzdan iň aktiv eginleşlerimiziň biri bolan Murat Gurbanowy prezidentlige kandidat, yani häzir gaýdylşýan dalaşýar ödürledik. Bu dalaşýat ödürlämizde elbetde biz halkdan hemme ullukan umydymyz bardy, hemem bir neme ýaýdanjylygy bardy. Näme üçin? Täbi soňky döwürlerde şu garaşsyzlyk döwrüne aýratynam türkmenler halis şu edinetlikden ýadadylar, hem de näme bolsa şo bolsun, men sesim hiç da düşedenok, men hiç da düşüp bilemok diýen ýaly şoň ýaly bir hili pozisiýa geçdiler. Şoň üçin biz bunym şeýle ýagdaý bolarmyka, belki bizim eden adaplarymyz biderek bolaýmasyn diýen ýaly bizde de pikirler bardy. Emma şuň eýem günortanlar biz öz halkymyzyň arasynda ören ulu aktiv siyasi taýdan düşünjeli toparyň bardygyna göz ýetirdik. Sebebi bizim dalaşýarymyz Murat Gurbanow birdenkä öňe saýlanyp başlady. Yani bundan öňkü günlerde de ses berilýärdi, onun peýdasyna ýöne olun tek şol öňkü döwürleri ýatladyýardy. Şu Türkmeniň siyasi taýdan juda ýataşaryk döwrüni, passiv döwrüni ýatladyýardy. Emma şuň hakyky saýlawlar gününe biz birdenkä türkmenleriň doğrudan soňky ýyllaryň tejribesinden gowy sapak alanyny gördük. Şoň üçin häzir saýlawlar intek tamam bolanok, men pikirimçe ýene de bir sagat var, saýlawlar dowam edýär. Bir sagatdan Türkmenistanda saýlawlaryň jemlener. Şondan soň biz kimin bu elektron ses berişlikde ýeňenligini size ılan ederiz. Şol bizim şol gepleşigimizde de hökman gelin, hem de biz bilen bile gatnaşyň, şu kim ýeňe, biz göreliň şonu. Häzirki ýagdaýa syn etseň, onu esasy bäsleşlik iki tane kandidatın, iki tane dalaşýaryn öňünde var, arasynda var ya. Ol Murat Gurbanow bilen häzirki diktator Gurbanow Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedowyň arasynda var ya. Ýöne bu iki aradaky tapawdym ören uly. Häzir demokratik opozisiýanyň adından bütöwi kandidat hökmünde, ýekete kandidat hökmünde hödürlenen Murat Gurbanow, galbertede demokratik platformadan hödürlenen Murat Gurbanow hemmelerden öňde bar ya. Şoň üçin biz göni aşwat wagt bilen sagat 12-den geçiverenne 00 sagatda biz size YouTube kanalyna garaşýas. Inni häzir diňe ýene bir sagat şu nämeleriň bolup geçýänini seredip bermek galdy. Biz ähli şu demokratik kandidaty gorap ses beren, gollap ses beren ýyleşlerimizde tüýsürekden eýem 45 000 öňünden minnetdarlyk bildirýäs. Galan nimeleri minnetdarlygy inşallah sene bir sagatdan biz size gönümel ştaýdan ýetireriz. Akbede bara, men ýalnysy söz berjek boldum, Timur Serkerde. Ondan ýa size alyp barjy belden soň size söz berdim. Şoňa söz beräň. Bolýa. Bu Timur, onu biz gadyrly ýyleşler, hormatly eginleşler, biz häzir öz aktiv demokratik pikirli, düşünjeli ýyleşimiz hem de şu görüşde, demokratik görüşde ören aktiv görkezýän özüni ýyleşimi Timur Serkerde söz berýär. Timur, onda meni eşitýän bolsaň mikrofonuny açda başla ber.
Salam ediyoruz vatandaşlar. İşleyen mi? İşleyen mi? Hava sesin geliyor arkayın aydır. Ediyoruz vatandaşlar görüşüngüz yanak Türkmenistan'da saylavlara geçirildi. Türkmenistan'da şol bilişiňiz yanak şol kimin bolacak da öňünden belirli. Şol näme ýokarda oturulan bar adamlaryň bary ýasama Ferdardan başgasy. Ne görüşüňizde biz alternatif näme saylavlara geçip duruz. Bu şahsy bugün bir saatlardan soň onun şol nämetini soňun aýdar kim çykmady, kim yeňildi, kim yeňilmedi. Şoň üçin biz enanha görüşüňizde biz Murat Gurbanowy şöyle näme destekledik. Şoňa Golladyk hava. Şonu golladyk. Ve de şol netip bolsaň nämetini göreriz, netip bolsa. Men pikirtýän geljekde şu görüşüňizde ne doğru cinayet saylavları Türkmenistan'a geçirildi ve indi şu alternatif saylalar biz görkezýäs ve onu dokumentleştirip dünyada ýaýradar ve gerek yerinde o ýeste ve onda hem ýerde bulatlar görkezler netip bolsa görüş başlandı hawalym. Sağ ol Timur. Doğrudan häzir Timur doğru belli. Şu görüş häzir bir täze bir baskançaga çykdy. Täze bir etaba ýetdi. Inni egerde häzir doğrudan ýene hemen şu zor nime serediýän, sagata serediýän. Häzir Stockholm wagty bilen 19 saat 7 minut. Diýmek bir ýene de bir bary 50 minutdan 53 minutdan jemlenjek. Ve şonuna biz kimin yeni şadananlygyny açyk aýdyp bileriz. Bu demokratik sesverçilikde, açyk aýdyn sesverçilikde. O Türkmenistanyň sesverçilik ol bir ýöne gurja oýnaýan zat. O taýda 9 sany kandidat var diýilýär. Şeýle Murat, 9 kandidat diýilýärmi? Serdar bilen bilelikde. Şolun arasynda diňe şol Serdar ýeňmeli edilen, öňünden bellenlen şol hökman prezident bolaýmaly. Ol bir saýlaw bolup saýlawam dälle ýöne il ýüzüne gapdalynan ýene de bir näçe adam ýene goşýarlar da. Şol goşulan adamlar indi biz synak görýär şolun özüni alyp barşyny. Ol prezidentliğe tamakinler dalaşýarlar öz kampaniýasyny alyp barmaly. Olaryň öz programmasy bolmaly. Olar halk bilen duşmaly. Vilayet, etrap, ova aýlanyp adamların ardy halini dinlemeli. Olara öz geljekde şu Türkmenistan'a geçecek reformaları barada, ütleşmeleri barada gurrun vermeli, halkın gollawyny almaly. Emma olar yüzlerini sallaşyp oturýarlar, şol yüzlerini galdyrmaga da nimeleri yok, gayratlar çatan yok. Belki olar gowlanlardyr, gowa adamlardyr. Ýöne gayratyn çatmasa sen näme üçin men prezidentliğe dalaşgar boljak diýip nime bildirýän, islew bildirýän. Sen biri bellijek bolsa halky ağırlamak üçin diňe şu Serdaryň ýanyna agranda şeýle edip goşýan bolsa, ýok men şonu etjek geldim. Men halky ağırlajak gel. Meni ulanyp halky ağırlamaň diýmeli. Ol adamlaryň men pikirimçe şonu diýmäge de ýagdaý bolmandyr, ötýar bolmandyr. Şoň üçin men ol adamlary yalan dalaşýarlary şu ağırlawçylygy halky ağırlamaga gatnaşýan bir gurjoklar diýip olara baha berýän. Ýöne oňa garamakdan naşy elektron saýlawlarda olaryň käbirine halk ynam bildirip gaty köp ses berdi. Şoň özü halkda geljekki reformalary Türkmenistanyň bolup geçmeli ütleşmeleri uly isleýän bardygyny görkezýär. Şol islewi berja etmek üçin elbetde sen diňe bir kandidat dalaşýar görkezlerin ýeterlik däl. Hatda sen ýeňeniň hem ýeterlik däl. Sen şol uğurdan bir tejriben bolmaly. Sen şol uğurdan bir potensialyň bolmaly. Geljekde edip biljek işleň plany bolmaly. Sen şoňa güýjüň ýetmeli, bilimiň ýetmeli, adamkärçiligiň ýetmeli. Indi şol zatlar kimde bardyr öýdüp köpçülik şoňa ses beren bolsa, şolam prezident bolmaly. Biz hökman suratda Timur'un aýdyşy ýaly öz kandidatymyz ýeňse
Yeniden men yine sağada seyrediyen doğru 50 minutlarlı ya da cemlenmeni bu prezident saylawlarynyň eger de bizim prezidentliğe hödürlen, dalaşar hödürlen kandidatımız yeňse, onu biz demokratik döwletlerde hem de günwatarda şeýle de iň awraýly halkara guramalarına öz kandidatymyzyň yeňşiniň ikrar edilmegini gazanarys. Neticede geljekde bizim kandidatımız eger yeňse, onu belki de Türkmenistanyň ilkinji demokratik prezidenti bolup Türkmenistanyna işe başlar. Inni Murat başa kimler gatnaşýan bolsa söz bereli, eger hiç kim gatnaşmaýan bolsa da onu özümüz dowam etmeli bolarys. Bana söz berem, kynlanmadan. Onu bolýar, aýdy berin. Inni häzirlikçe sizi tamakynlaň biri ýene de bir 50 minutla. Dedim, hormatly vatandaşlar, men hasap etdim. Takminan 400 bin adam elektron, yani saylawlara gatnaşdy. Takminan. Menin pikirimçe Türkmenistanyň fizik saylawlaryndan köp adam gatnaşdy. Sebebi açyk saylawlara ansat etmek, ondan şurada bir zat belläp geçmeli. Kaçanda bir adam ses berende, maňa jaň edip aýdýarlar. Murada men sana ses berýän, bizim üne maşgalamyzda 5 adam var. Şondan 2 sany sotuwy telefon var, başga ýok. Hemmemiz sana ses berýär. Şol sylka bolan bir berýär, beýlek berip bilen o sebebi şol sylka alanokda onun Wi-Fi'de oturýar öýde IP adresi bir bolýar da. Şöyle 4-5 adam berilen. Şu ýaly boldy. 400 bin adamın içinde 50% goly maňa ses berildi. Demokratik opozisiýa. Şonun jemi 17%, 70 bin goly Serdar Berdimuhammedow berildi. Diýmek Serdar Berdimuhammedow 17% ses aldy. Diýmek onun olur ýaly gorlugy ýok. Şonu prezident eder ýaly. Falsifikasiýa anyk görünüp ýatyr. Men başga da berendir ya. Bizim halkymız aktif değil, yine bizim halkymız gorkuk, yine bizim halkymyzdan tok yok diýenlere yeni bir yine seridim maglumatlar. 400 bin adam gatnaşdy. Men öňüm aýdyp gelýärdim, bizi revolýusiýa etmek üçin ýanky. Türkmenistanyna şu ýerdäki sistemanyň rejimini aýyrmak üçin jemi bar ýok 3% adam var. 3% adam 90 bin adama goly. Yine 400 adam saylawa gatnaşdy. Diňe meni bolan 200 bin adam. Yeterlik bolýar. Türkmenistanyň ýagdaýyny çalyşyp bütün halkymyzy azatda bolmagy. Şu yeterlik bolýar. Sebebi Berdimuhammedow öz ogluny goýuny bilen pikir etmän bolup utdy. Ünsörüm. Berdimuhammedow demokratik opozisiýa gyra, ýa-ni bir kunjoga eltdi. Şo ýerden ol bir wezipeden gidip öz ýa-ni usileni edip öz ogluny getirmeli boldy. Güýçlendirmäni, öz duruşuny güýçlendirmäni. Öz başaran okdy. Bizden uturup barýar. Biz Berdimuhammedowyň ýüzüni, keşpini, özüni bütün dünýäde tanıtdyk. Türkmenistanda bunu gorlayan ýok çepekçilerinden başga. Ýürütürleşdirilen çepekçiler armiýasyny dürütdiler. Onun içinde Cemal Saparowa, ýa-ni Gözel Şaguliýewa, Akyş Saparow we beýlekler. Ine şolar gorlamasa bunu gorlayan düýünden ýok. MHM garyndaşlary, ministrlikde işleyen garyndaşlary, doğunun garyndaşlary, özünün garyndaşlary, gaýnyň garyndaşlary boldy. Başga zat ýok. Bir tohum. Şonuň üçin hakykat häzir görünýär. Türkmen halky öz başlygyna taýap. Türkmen halky turup şuny aýyrmany taýap. Men Türkmenistanyň içinde köp maglumatlar aldım. Köp ýaly murada men diňe owanda 50 adama goly mertlerçe barsany turjuklar bar. Gün aeroportda barýar. Polisiýa da beýleke da bar ýok bolýar. Gün şöyle. Bir taýar. Ine şu ýaly adam taýar bolsa, bizim arkamızda bütün dünýä gurumlary statusy alyp barsa, biz basýanym bolsa bassyn, ölýänim bolsa ölürsin. Ya sansa düşýär, ya da Türkmenistan demokratik ýola geçirmeli bolýar. Adalatly azat ýoly. Şonuň üçin men gaty berendim
400.000 adam elektron saýlawlara gatnaşdy. Olaryň diýmedim diýenne her 70.000 aýrsan 330.000 demokratiýany isleýän adamlar. Çalışmalary isleýän adamlar. Ol bir uly gazanç, opozisiýa uly gazanç şol. Öň bizi dinlemeýärdiler, bile üns vermeýärdiler, ine saýlawlara gidip dur, eýem 330.000 adam Türkmenistanyna içinde daşynan çalışmalary öýreşikleri isleýär. Sağ olun, akmeta bana. Bolýa. Murat dogry aýdýan. Ana şuňky saýlawlar dogrudan biziň halkymyzyň bir ýanky aýdyşmaly täze bir basgançyga aýak basýanlygyny görkezýär. Diýmek biziň halkymyz inni öňkü ýaly passiw däl, ýataşaryk siyasi ýataşaryklikden ara atşýar. Ädim şu özgörüşleriň bolup geçmegini halkyň aňyny, Türkmenistanyň jemgyýetçiligine şu özgörüşleriň bolup geçmegini elbetde Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň uly rolu bar. Biziň alyp baran işimiziň bilelikdäki bütün watandaşlarymyz bilen biziň ýurdun öz içinden bire faktlary, öz pikirlerini, öz maglumatlaryny ýollayan, öz makalalaryny ýollayan illeşlerimiziň hem ullokan goşandy bar. Diýmek Türkmenistan ile dil bolup, ile göz bolup galmak isleýän ok. Biziň halkymyz ýene-de biziň öz ata-babalarymyzyň edişi ýaly açanna jywa gelenne, gızda gelenne özüniň mert halkdygyny, özüniň düşünjesiniň hiç bir halkdan kem dälligini, gaýratynyň hem hiç kimden kem dälligini subut etdi. Şuň ine Muradyň aýdyşy ýaly 400.000 goly adamyň elektron ses berişlige gatnaşmagy bu ören uly waka. Bu biziň halkymyzyň dogrudan janlanyp başlanýany görkezýän iň gowy subutnamadyr. Şu subutnama inni bize mundan eýlek işlemäge baýdak bolmaly. Bize güýjümize güýç başyp ullokan bir şey fakt ullokan bir goşon gadyrly adamlar. Siz kime ses berenem bolsaňyz dogrudan ýani Muradymyň bellek geçdi. Iň esasat siziň şu saýlawlara gatnaşmaňyz hem-de elbette bir demokratik opozisiýa, biziň demokratik opozisiýadan hödürlen kandidatymyza ses berenleriň aýratyn gadyryny bilýär. Sebäbi eger Türkmenistanyna oňyn özgörüşler geçiriljek bolsa, onu bir hökman demokratik opozisiýanyň wekili tarapyndan geçirilmeli. Sebäbi beýleki ýanky hökümet paral nomenklaturaçy adamlar gynansalam wada berip biler. Näçe gerek bolsa olar wada bermäge ökdedir. Emma iş ýüzünde, işe gerek gelende olar hiç hili özgörüşlik edip bilmez. Eger özgörüşlik edäýse-de ol wagtlaryň özgörüşlik bolar. Olar ýöne iýil ýüzüne biraz özgörüşlik eden warda, soňam iýi ýandan görsem, eýem ýene-de durmuş şu öňkü Niýazow ýa Berdimuhammedow döwründäki erwet ýagdaýa gelendir. Emma bolýan biziň etjek bolýan ütleşmelerimiz Türkmenistanyna täzeliklerimiz biz Türkmenistany dünýäniň eýem gowsynadan geçen döwlet mehanizmini, demokratik döwlet mehanizmini ulanýan döwletlerindäki ýaly ýurtlaryndaky ýaly ösüş ýoluna saljak bolýar. Bu ösüş ýoly elbetde aňsat ýol däl, ýöne dogry ýol. Türkmenlerde bir gowy nakyl bar. Egrem bolsa ýol ýaşy diýär. Şol egrem bolsa ýol ýaşy diýen, şo egrem bolsa dogry ýol bolmaly. Ýani kynam bolsa şo dogry ýol bolmaly. Şo dogry ýoly Türkmenistany salmak biziň uzak ýyllar dowamyny 14-15 ýyllap Türkmenistanyň demokratik opozisiýasyna ýol başlygy eden Türkmenistanyň ilkinji daşary işler ministri Abdukuliýewiň arzuwdy. Ol şoň üçin iň soňky demleçeni işläp gitdi. Ondan 1989-njy ýylyň 1-nji sentýabryna döredilen Türkmenistanyň agzbirlik demokratik halk hereketiniň baş tutany Nurberdi Nurmemmedow iň gaýratly adamlaryň biri, iň düşünjeli adamlaryň biri biziň şo görüşimizde öz watyna özüni görkezden. Ine şol adamlaryň ýygyny ýöredip, şolaň bize goýan gowy ýörelgesini, ýol ýörelgesini dowam edip biz şuň bu nowatdaky
nowatdan daşarky prezident saýlawlaryna öz kandidatymyzy hödürledik hemde görüşümiz ýaly birini ýeňişe gaty bolay durus. Bary ýogyny men ýene bir sagata seredýän häzir Stockholm wagt bilen 19 saat 20 minut diýmek bary ýogy 40 minutdan biz size bugünkü saýlawlaryň jemini gyzygyny bilen ýetireriz. Ödem uly büýsonç, uly begenç bilen ýetireriz. Sebäbi häzirki nämen görkezişi ýaly statistikaň görkezişi ýaly bizim kandidatymyz demokratik platformadan hödürlenen demokratik kandidatın dalaşýaryň ýygynan sesleri häzir iň öňde bar ýa, iň köp sesler bizim kandidatymyza berildi. Şonuň üçin bu ýeňiş egerde gazansak bol ýeňişi häzirlikçe belli däl. Ýöne inni umyt gaty uly sebäbi nimelen saýlaw bölümlerini urnalan sanlyklaryň yapylmagyna gaty az wagt galdy. Şu galan wagtyň içinde bary 39 minutyň içinde bir ullakan özgörüşleriň bolup geçmäge haky ýok. Sebäbi Türkmenistanyna eýem ses berjek adamlar günnü ses berendir. Şonuň üçin häzirki şu görkezilýän elektron ses sanaýjynyň görkezilýän maglumatlarym inni gaty bir üýtgeme diýip biz umyt edýäris. Ýöne haýsy bolanda da ýene bir garaşdyk elbetde biz şonu bilelikde belki de bir munasip adamynyň munasip dalaşýaryň ýeňişini utlap bilersi biz umyt edýäris. Inni eger täze gelip goşulan ba bolsa biz elbetde söz bereriz. Ýok bolsa inni ýene de men bizim dalaşýarymyz Murat Gurbanowa ýene de söz bereliň. Goýol häzir bizi gysgaça ýene de şu ses sanaýjy elektron hasap maşynynyň statistikasy bilen tanıştyrsyň. Murat söz sizden. Hormatly vatandaşlar, Ferden statistika terden birinji ýerde şu gün ene şu moment şu sagatda 23:22 Türkmenistan wagty durandyr. Murat Gurbanow 2825 ses 49,68%. Serdar Berdimuhammedow ikinji ýerde 68.920 ses 16,88%. Üçüncü ýerde bolsa Maksat Murat Öwezgeldiýew 42.573 ses 10,43% bar. Ine şu 3 tane ýani öňde gidici adamlar bar. Menin inni size diýjek bolýanlarym şu ýerde bir vatandaşymyz grafik boýunça görkezip bilermezmi diýe. Howo häzir 00:01'da biz maglumatlary alar şu saýtda girip görürsüňiz şu ýerde grafikler bor, ýani stollar bor, şu ýerde görürsüňiz hakykatdan näme taýlary bolýar we näme netijeler galan. Başga bir aýtjaklarym ünsörüm Berdimuhammedow Serdara häzir 16% adam berdi. O diýmek biz erwet görsegem, biz adalatly bolmaly diýmek Berdimuhammedowy adamlar isleýär. Hawa 16% adam isleýär. Dogry, ýöne onuň öz elektoraty bar. Onuň ýani şunu inanýan ýa şunu öňünden ynamyny berýän adamlar bar eken. Biz şonam unutmaly. Olaryň biziň razylygymyz, olaryň niýetleri, olaryň ýani islegleri biz hökman gözüňizde tutmaly. Şonuň üçin ýagdaýlar şeýle demokratiýany isleýän adamlar 84%, demokratiýany islemeýän Serdara ýene bir gezek ynamyny dörüdip ýani ses berýän 16% adam. Bular pikir edýär. Berdimuhammedow Gurbanow diktator bolup bize kösedi. Inni oglu eldi hem gowlaşar, ýolar açylar, ine şoňa ses bereli. Ýani mümkin ýarty falsifikasiýadyr. Ýöne bolsa da şoň içinde de ynanýan adamlaryň bardyr. Elbetde. Onan belläp geçmek. Menin sözü Timur'a geçirýän. Timur elbetde. Timur'a geçir, häzir geçireli. Ýöne Murat Ustady men aýtjaklarym da. Bir de belli bolşuna göre Türkmenistanda şu büdjet işyerleri var. Yani döwlet edaralaryna işleyen işyerler var. Döwletden pul alýan, aýlyk alýan. Olaryň hemmesine
hökmanı uratda şol Serdar Berdimuhammedow ses vermeli edilipdir öňünden. Olar elbette mecburi ses vericiler. Eger de şolar öz yüreklerine göre, öz isleglerine, öz bugün isleglerine göre ses verseler, onu belki olaram demokratik opozisiyanın hödürlen kandidatına dalaşýarına ses vererdiler. Demokratiýany gollardylar. Sebäbi inni bollu 5 adamlar. Inni diktaturadan doýduk birin hemmämiz. Ona bir şol diktaturanyň hökümetten ayrılmagyny isläp 30 ýyldan beri ýurdun daşynda göreşip ýörüz. Öň 7 ýyl 8 ýyl şol ýurdun içinde açyk göreşdik. Şoň üçin hem inni ýurdun içindäkilerim, daşyndakilerim kekirdekden bollu şu yaramady rejimden, şu didim zorlukdan, edenettilikden, ogrulukdan, korrupsiýadan inni 5 adamlar gelin bilelikde göreşeliň, batyrlaram göreşdin, gorkoklaram göreşdin, adam gorkup biler. Ol gorkmagan bir adamyň bir tebigi duýgularynyň biri. Ýöne adamlar adamyň gorksam adama münasip gorku bolmalydyr. Haywan gorkusy bolmalydyr. Adam gorksa da öz şagalarynyň geljegi üçin, öz geljegi üçin, öz ýurdunyň geljegi üçin barbyr göreşip biler. Hiç bir düýbünden, hiç bir zatdan gorkmayan, çekinmeyen adam bardyr öýdenmek. Her adamyň öz bir ýüreginde nämedir bir zatdan çekinji gorkusy bardyr. Iň batyr adamlarym Hudaýdan gorkýandyr, Allahdan gorkýandyr, ol tebigi zat. Ýöne şonu da adamlar Allah vardır, Allah bizim tarafımızdadır deyip diktaturanyň garşysyna göreşýärler. Şoň üçin biz inni şu göreşimiziň netijesinde ilkinji gedek öz halkymyzyň hakykaty gollap durup bilýänligini, hakykaty gollap ses berip bilýänligini gördük şuň. Bu da biziň hemmämize demokratik opozisiýada göreşip bilen adamlara ulu güýç, ulu kuwat berýär. Inni ýene de gelin illeşimi Timuryň sözüni dinläliň. Timur, aýtjak bolsa aýdy ber. Aýtjakdadyma baram köpem aýtjakdadym men. Aýdy ber. Hawa. Sag bolun. Elit watandaşlarym, görüşüňiz ýa-ni bundan bir başty bir aý bilen başlandy. Şo näme Berdimuhammedow şu halk maslahatyna çykandan soň öz ogluny hödürlenden soň şol näme bir wybryny kampaniýa şo näme şo taýladan başlandy. Görüşüňiz ýa-ni bu biziň şu ýeniden biziň öz pullamyzy bu rejim ulanyp şol indi başlandy şu çağalar bagyndan başlap mekteplerde we ýene gaýtalap aýtýan mekteplerde ýokary okuw jaýlarynda we belki döwlet iş yerlerinde hemme yerlerde şol biziň öz halkymyza baskı boldy. Vilayet hakimlerine baskı boldy, rayon etraflarda hemme yerlerde baskı boldy. Şol hemme biziň halkymyz şol Serdara ses bermeli diýip bolýar. Şol indi şo gelip de şo her biziň görüşüňizden bu rejimiň derdinden göre her biziň hoçalygymyzda 2-den 3-den adam türmede oturdy. Ondan soň olam şo türmede oturýan adamlaryň ýanyna belki polisiýa gelip saýdyp şolary gorkudyp, narkotik taşlap, siz şol Serdara däme söz bermeli, bu şunu etmeseňiz ýene ýygyny alyp basar diýip olaram gorkudyp, diňe rejim mende terroristleri diňe şol biziň halkymyzy gorkutmak bilen gorkutmak bilen boldy. Şoň üçin ol rejim hälem işläp dur. Şu rejim hälem ýykylmady. Şu rejim biziň pulumyzy hälem ulanyp dur. Üýtgen zat bolmady. Ýöne şu biziň çykyşdan bilen üýtgen zatlarym bolar. Bolarym edersem, ýeňersem indi men diýjek bolan adam şol jinaýat şu Türkmenistanda ýanky her vilayatdan goýulan adam olan baram ýasama görüşüňizde telewizionda oturan wagtynda ýüzlerine terdardan başga hiç gaty ýüzlerini galdyrman. Ýüzlerini galdyrman gorkup titrep oturlar. Hiç zat diýip bilmän olar. Täzinde olar ýasama adamlar şol ýokardan goýulan adamlar şol ýüride. Indi näme şol indi elektron şu TVT grupu bilen birlikde şol elektron taýlalary goýan näme demezde
köp adamlar şu näme boldy, köp adamlar şu özüniň aktiv bildirdiler. Rossiya için de Amerika tarafta bütün dünyada aktiv hareket ettiler. Gepleşikler geçirildi, köp gepleşikler geçirildi. Sonda kıynasak da 50% adam özüniň öz nämesini telefonlar bolmandan ve ýagdaý bolmandygy üçin köp adamlar ses berip bilmedi. Täzinde köp adamda Telegram'a chat yok, o telefonlar yok. Ova baramasa köp adamlar ulanıp bilenoklar. Biz köp adamları öğretdik. Kıyıska wagtyň içinde. Eger de bir ay 2 ay bundan öň bilen bolsak, onda köp adamlar şol diňe şol şu Murat Kurbanowa o nämetmesi goldamak üçin telefon alan adamlar boldy magazyna gidip o telefon alıp öýleri şu çıkıp öýleri şu näme ses berdiler. Şoň üçin gelecekte ne biz bu hem biz üçin gaty ulakan tejribe, ne şu ýerde biz adamlaryň aktivlerini gördük. Köp adamlar hälem telefon gelip dur, günde telefon gelip dur, näde çyksak bolar, näde biraz wagt kaldy, ýeniden näde podcast hawar etsek boldy, meni häzir hälem jogap berdi başga telefondan. Şoň üçin netip bolsa ine şol hakikat men gece gören adam hakikat arasa saýlaw ine şu biziň elektron saýlawymyz boldy. Täzinde bärde hiç kimi baskı edenok, bärde hiç kimi näme ýürüte şu taýarlanok, bärde bot işläp dur, robot işläp dur, robotun dost ýani dost däl ýa-da zat kalýam oda uňňaratry ýok, o awtomatik olarak işläp durýar. Şoň üçin ýa-da watandaşlarym şu gün bugün ýene bir näçe minutdan soň bu näme bolar? O rezultaty bolar inşallah ýene şatly görürs netip bolsa sag bolun köp. Sag bol Timur Terkerde, inni men öz iýleşlemede aýtjakladym, gadyrly iýleşler, häzir bir ýarym sagat wagt galdy jemlenmegine saýlaň. Egerde adamlar biziň iýleşlemimiz aktivleşdi birazajyk, onu hasym gowy bolar. Eger häzir çenni ses bermedik adamlar bar bolsa, şolaram egerde öz isleýän kandidatlaryna ses berseler, onu belki de bu saýlawyň ökwaly birinji aýlawda çödüler. Men şu aserede oturum, statistika baryowy käbir kandidatlaryň ýeňme üçin neme var? 27% 0,27% ses ýetenokda. Şol jaga prosentlerim bolsa, onu nemäň saýlawlaryň ykbaly birinji aýlawda da çözülüp bilinär. Ýogsa onu hiç kim 50%'den köp ses alıp bilmese, onu saýlawlaryň ikinji tury, ýani ikinji aýlawy bolmaly. Şol ikinji aýlawa biziň kandidatymyzyň çykjakdy eýem aýnadan hem açyk, aýdyn. Emma bolin belki de birinji aýlawda da biziň kandidatymyzyň ýeňmegi de mümkin. Bu saýlawlar gününe şondan artyk zat aýdyp bolanok. Şoň üçin gelin sabrlylyk bilen häzir jemine garaşalyň. Inni baryowy men ýene de sagada seredýän baryowy bir 25 minut, 26 minut wagt galdy. Onu Murat belki de statistika bilen tanıştırarsanız ýene de aktual statistika näme görkezýär? Statistika häzir 49,77% birinji kandidat, ikinji kandidat 16,79% we üçüncü kandidat öňe gidýän 10,44% aldy. Apetapara siz ruhsat berseňiz biz efiri ýapaly we 20 minutdan täzeden açar, sebäbi men häzir ýa-ni saýlawy geçirýänler bilen habarlaşmaly. Şular men size hemme zat edilýär ýöne birden soralar bolsa men şolara jogap bermese. Dogry. Problema tekstler türkmen diline terjime edip berdik, maňa teksti berýär, men şonu terjime etmeli bolýam. Dogry. Onu gadyrly iýleşler, häzirlikçe ruhsat beriň biz inni bir 20 minutluk şeyle yani efiri yapalı hem de günü aşgabat wagt bilen 12:00'la yani 00 saat başlanma wagt başlanma biz
täzeden efire girer. Hem meňiz gelin bilelikde bugünkü saýlawlaryň jemin-jemläliň. Onu häzirlikçe biz siz bilen wagtlaýynça 20 minutly koşlaşýarys. Sag bolun. Sag bolun hormatly watandaşlar, hemmäňize köp-köp taňyrak entek bizde 25 minutda saýlawlar oturýança şu saýta girin, şo ýerde seslerinizi berip bilersiňiz. Ýoldaşlaryňyz, dostlaryňyz, tanışlaryňyz Türkmenistanlylar bolsa ses berip bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykmaň. Biz 25 minutdan efire ýene-de girer. Hoş, sağ olun vatandaşlar. Yeni 25 minutdan efire duşat. Sag bolun. Sag bolun.